Alkala mehran adamlar izi diýle ser taman oturmasaňyz, biz siziň her biriňiziň alkala ojaqlaryňyzyň agdyrlygyň asudalygyň ýaran bolmagyny, biziň milliligimize edim gylymlamada ul ýol açat. Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadaly Gahryman Terdarymyzyň janlarynyň ta ömürleriň uzak bolman arzulap, edebin göz başatly gepleşigimiz başlaýar. Mehran eser biz gepleşiklerimiziň her sanyna mehrem enelerimiziň, ýeňelerimiziň, gelin ýylarymyzyň türlü hälerde zähmet çekýän dinanlarymyzyň bir söhbetli görnüşlerini size getirýär. Ine biz gepleşigimiziň bu sany Türkmenistan Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň ilkinji dinanlar guramasy bilen miras teleniniň dörüjülük topary bilen dinan kalbynyň joşuny atly söhbetli görnüşleri size getirmegi makul bildik. Mehran eser biz şuň gün biziň gepleşigimize gatnaşan mehmanlar bilen tanışsak. Amal Haşam Sunuty kafedrasynyň muallimi Şirin Galyjyba. Şol sanada muallim öwrenji Saparmedowa Aksuny. Amal Haşam Sunuty kafedrasynyň muallimi Bahar Piroliýewa. Ene mehrem dinanamyz gepleşigimize hoş gördük. Elbette biziň mehrem dinanamyz dürlük ýerlerde zähmet çekýärler. Ene bizim gepleşiklerimiziň her sanyna bir söhbetli görnüşleri ýyleşmede ýetirýär. Elbette Türkmenistan dinana birleşik merkez geňeşiniň işçiň agzalary mumman dürlük ýerlerde zähmet çekýän dinanamyz bilen bir söhbetli görnüşleri bir ýyleşmede ýetirýär. Wagt nesihat işlerini geçirýär. Ene sizem näme bir zähmet çekýän uğruňyz bir sungatda bir sungat adam seýmeda ama bir gözelligiň bir gözleginde bolýar-da. Bizim Çeperçilik Akademiýamyzda türlü urlar boýunça bir näçe gözellikleri döretmekde zähmet çekýärler. Men hem halçylyk bölüminiň mugallim hökmünde özüm halçylyk sunugatynyň gadymdan gelýän sunugatlarymyzyň biri şol esasda öz taliplerimize gadymdan gelýän gelin gyzlarymyzyň döreden gözel owadan taryha baý nagşylaryny göllerini ýoýman şonu hal sunugatymyzda kämilleşdirip ýerine ýetirmekde zähmet çekýärin. Muňa gelin gyzlarymyzyň döreden türkmen göllerini nagşylary barada aýsa gatykän rowaýatlar, taryhy wakalary öz içine alýar. Ine baharman bilen belýäňde dogdur mehman eleser biziň türkmen hallamyzy bir göreningde şeýleler buýsan begenýän de sebäbi şol gözelliklerde biziň mehrem dinanamyzyň bir arzu hyýallaryny, isleglerini, bir taryhy wakalary, geçmişimizi bir görmek bolýar-da. Sebäbi şol nagşylaryň her biriniň bir many aňlatmagynyň özüm biziň mehrem dinanamyzyň şol hala salan nagşylaryny şeýle bir ihlas bilen döredip şolar ýaly gözelligi bir çitip dokunmagynyň özüm ýanky zähmet terbiyesini talap edýär. Dogry öyle geçýäňiz. Şo aslında türkmen halysy başlananda gelin gyzlarymyz toprakdan başlapdyrlar. Toprakdan soň dagdan nagşy hem gora hökmünde, owadanlyk hökmünde şonu ýerine ýetiripdirler. Ondan soň älim nagşynda bolsa gelin gyzlarymyz şol döretýän hali sunugatlarynyň dünýä ýüzüne ýaýraýanlygy sebäpli älim nagşyny döredipdirler. Sebäp bütün dünýäniň ýüzünde türkmen halysy özüniň haýratynlygy bilen tapawutlanýar, özüniň reňki, gözelligi bilen tapawutlanýar. Şol esasda hem älim jahana gezýär diýip älim nagşyny salypdyrlar. Kara nagşylaryň hem bir näçe görnüşleri bar. Gelin gyzlarymyz öz wasyplaryny edip gelin barmak nagşyny, biziň goralçylarymyz diýip esker nagşyny, ekrançylyk ýerinde ýaşaýan gelin gyzlarymyz tebigatdaky gülleriň şeklini, gül ýaýdy, şuňa meňzeş bir näçe nagşylary ýerine ýetiripdirler. Ine ýa aýdýanla gül ýaýtdyňla dogrudan mehman eleser biziň mehrem dinanamyz ýanky belleşimi diýeli şu umuman üstlenlik el işlerine salyan nagşylaryny tebigat gözelligine näpdir diýdikde, ýa gül ýaýdy nagşy diýle, erik gülüyle. Bu nagşylar esasan biziň ýaz paslymyz ýadymyzda salyan nagşylar bolup durýar-da. Bu nagşylar hallarda da şol sanada keşdelerde de gabat gelýär. Sebäbi mehrem dinanamyz mehman eleser şu her bir salyan nagşyny bir gözelligi ýüzlenme esasyna döredipdirler. Sebäbi şol nagşylaryň käbirleriniň gelip çykyşynda bir rowaýat tamyatdyr da aňartyna. Şeýle şu rowaýatlaryň üstü bilen ine şolar ýaly bir gözel nagşylary döretmek üçin biziň mehrem dinanamyz esasan bir tebigat gözelligine ýüzlenipdirler. Elbette gül ýaýdy diýe, erik gülüyle, elbette şolaryň ählisem biziň mehrem dinanamyzyň şu ýaz pasynak gözelligi öz el işlerine salanyndan nişan bolup durýar-da. Ondan başga da bir näçe nagşylaryň göl
gözellerin aýtgylary, rowayatlary bar. Şol tarihi gelýän nagşlarymyzy, rowayatlary, tarihi pursatlaryny şol esasda da öz taliplerimize şonu ýetirýär, taliplerimize öz haly sunatymyzyň bütün tarihi bilen öwretýär hemde biziň şumatky ajabeýamyzdaky gözel şäherimiziň gözelliklerini, tebigatymyzy, türkmen halky has hem tebigata baý ýurt, her pasylda özüniň aýratyn gözelligi bar. Şol pursatlary täzeçe görnüşde taliplere öwretýär. Dogry. Bahar mollum aýtdyňyz da şu taliplere öwredýärsiňiz biziň ýanky şu naxçlamyzyň gatymylygyny, şeledem iňçiligini, ine biz muzeýlerimizde aýlanamyzda da şu owadan bir hallamyzyň üstünden bir näçe asyr geçen ine mamalamyz tarapyndan dokulan bir ajaýyp hallaryň bir näçe görnüşleri bar da şolar şeýle bir iňçilik bilen bir sünnälenip dokulypdyr da şu ellek görýän bolyn şolar bir ülpüllep durda. Ýuqajyk şeýle bir syky dokulypdyr. Muň artynda da enelemizin, mamalamyzyň, ýeňelemizin şu ajaýyp sunwata siňdiren ihlasy ýatyrda. Sebäbi şu her bir işiň başyna barlanyna şeýle bir sünnälenip owadan çykmak üçin ihlas gerek, zähmet gerek. Ine biz şu owadanlygy, zähmeti, ihlasam şu üstünden bir näçe asyr geçen, ýyl geçen hallamyzda görüp bilýärler. Dogry bellek geçýäňiz. Şol çeperçilik akademiyamyzda hem taliplerimiz şeýle muzeýlere gidip şol haly sunatlaryny baryp ýakynlan tynlap hem de şolaryň nähil ýerine ýetirilişi, nähil derejede nepitligini nazarda tutup taliplerimize şol nepitlik bilen ýerine ýetirmäni öwretýär. Mundan başga şol biziň muzeýlerimizdäki şeýle asyrlar boýy duran hallardan bir näçe öwrenmäge zatken Ine ýa muzeýlere köp gidýär. Doğrudan mehmaniyleşer biziň şu milli muzeýlerimizde umumyň ýa hallamyzyň hem saýseplemizin hem şeýledämi kestelerimiziň hem bir näçe görnüşler saklanylýar. Ene biz köplenç bir kesteçi denanlary bilen ýa-da saýsep ýasaýan denanlarymyz bilen bir söhbetde şolamyzda da gurunýarlarda biz şol gadymy nusxalarymyzy ilki bir muzeýlere baryp şu seredip, siýinlap, şoňa bir täzeçe öwüşün berip, täzeden şolar ýaly ajaýyp saýsepleri döredýär diýip belýärler. Sebäbi mehmaniyleşer sunwat bir döredijlik işgäri mydama gözlegde bolýarda. Şu gözlegleriň üstü bilen bir ajaýyp sunwat eserini döredýär. Ene biziň şahirlerimiz bir gözellik görme esasynda bir ýurdumyzyň owadanlygyny, biziň mährem enelerimiziň mähremligini duýmak esasynda şeýle bir owadan bir şygyrlary, setirler döredýärler. Biziň aýdymçylarymyz näme şu ajaýyp setirleri öz aýdymlarynyň üstü bilen wasp edýärler. Ene sizem näme saýsep ýasaýaňyz, ýanky halçylyk uğruna işleýäňiz, ne şolaryň uğruna işlemek üçin hem ilki bilen ýanky biziň bir gadymy gelýän milli ýanky näme bir saýseplemede bir hallamada ýüzlenip şolaryň bir gadymlygyna, iňçiligine salynýan naxşlaryny öwrenip ondan soňra şolar ýaly gözellikler döredýärler. Dogry bellek geçýäňiz. Şol esasynda da taliplerimiz has kämil işleri, gözel owadan işleri gadymdan gelýän naxşlarymyzy ýoýman ýerine ýetirýärler. Mundan başga da esasy şu halipa halçylarymyz bar da bir näçe ýyl bäri hal sunaty bilen meşgullanýan. Taliplerimiz bilen şol halipalaryň ýanyna gidip nähil dokolýar, şekilli halynyň dokolyşyny nähil tanýar. Şolar baryp ýakyndan tynlaýar, gürrüňdeşlik geçýär. Hem şolary inçe sunatyny taliplere olar hem gürrüňdeşlik esasynda öwretýär. Esasy şol görüp öwrense has taliplere öwrenmäge ýeňillikdir. Şupursatdan peýdalanyp gahrman arkadaly gahrman terdarymyza sag bolsun aýtýar, alyp barýan il we hyýdlişleri hemişe rowaç bolsun. Bahar mollum sag bolun, arzularyňyz hasyl bolsun. Ine aksana görüşmedäli sizem özüňiziň bir işleriňiz bilen şu biziň gepleşigimize gelipsiňiz da. Ine şolar dogruny durup geçseňiz. Şu ýylyň şygary munda halkara parahatçylyk we inançmak ýylynyň gelmeginiň özü hem eýen bize bir asuda parahat ýurdumyza uly bir sowgat boldy. Hormatly prezidentimiziň magtumguly
dünýäniň akyllary adly kitabynyň çykmagy halkymyza sowgat bermegi biz üçin diýsen bu söndürjü waka boldy. Eýem bu ýylyň başlangyjynda halkymyza uly sowgatlaryň biri geldi. Bu uly dawarada men özüm hem gatnaşdym. Kitabyň tanıştyrylýş dawarasynda uly maslahat boldy. Kitabyň tanıştyrylýş dawarasynda magtum boly dünýäniň akyllary adly kitabyň çykmagynyň özü hem eýem türkmen halky üçin uly bir dörezişlere, ösüşlere barmagynyň ýolunyň bir hökmüne garalýarda. Ajaýyp pursatlar men üçin biri boldy. Häkim paýhas umman magtumul Praga ýylynda şol magtumulynyň riwayatlary çağalar üçin ýürüte niýetlenen riwayatlary adly kitapçalar çykdy. Şol kitapçalara hem meniň öz döreden eserlerim bilen taslama işlerimi yerine ýetirdim. Häkim paýhas umman magtumul Praga ýylynda çykan kitapçanyň biri Akçeren we Oglajuk hakynda riwayat. Bu kitapça çağalar üçin we ýetginjekler üçin niýetlenen kitaplaryň biri bolup durýar we bu kitapda taslama işlerini çağalar üçin ýeňillik bilen komany uly höwes öredip setirler bar da esasy bir tebigat barada, söýgü barada, gözellik barada wasp edilýär kitapda. Taslama işlerimi, bedegi işlerini ýerine ýetirdim. Bir näçe kitap bedegi işlerini çağalaryň görünni bir näme joşup bir okar ýaly, bir ünsüne çeker ýaly açyk renkler bilen bezelen işler bilen bezelen kitap. İnsanyň öz kämilligini, insanyň bir ýerine ýetiren häsiýetlerini açyp görkezýän kitaplaryň biri bolup, ol çağalarda bir özüne çekiji, ýatda galyjy riwayatlar bar diýip belläsinmeýär bir okanynda çağalar höwes bilen okaýarda diýmek. Diňe bir insanyň tebigatyň üstü bilen näle eýsem haýwanlar üstü bilen hem magtumul Pragaýymyz şolar ýaly işleriniň öz goşgularynyň üstü bilen diňe bir uly adamlar üçin niýetlenen goşgular bolman eýsen çağalar üçin ýetginjekler üçin hem niýetlenen goşgularynyň bolmagy biz üçin diýsen bir uly baht. Biz hem Türkmenistan Döwlet Çeperçilik Akademiýasyna öz dörejçilik ýolumyzy hormatly prezidentimiziň arkadan gahrman serdarymyzyň kitaplaryndan ugur alyp täzeçe işleri döretmäne, täze ýollary, täzeçe ösüşler gazanmana bir ýol açyp berýänligi üçin gahrman arkadan gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýtýaryn. Şular ýaly mümkinçilikleri döretip berýän gahrman arkadan gahrman serdarymyzyň canlar sağ tutýan tutumly işler elimde merawaç alsyn. Size de näme gelecekde ölçekýän zähmetiňizde bir üstünlikleriň ýaran bolmagyny arzu edýär. Ene aşyryn sizem näme biziň bir milli saýseplerimiz bilen mesullanýaňyzda şolaryň bir näçe görnüşlerini biz gepleşiklemediň öňkü sanyda siz bilen söhbet bolnuşlar ileşmede ýetiripdik da elbetde mährem bir türkmen zenany diýilende mydama eller işle zenanymyz gözegimize gelýärdi. Sebäbi türkmen zenany bir ihlas bilen her bir iş ýapýardy. Ne sizem öz alyp barýan işleňizi dogry aýdyp berseňiz. Dogry welläketçäňiz. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwrüni gahrman arkadamyzyň hormatly prezidentimiziň saýasynda biziň milli medeniýetimiz, sunatymyz hassa güllä ösýär. Inha şu ýyl hem biziň täze ýylymyz halkara parahatçylyk we inançmak ýyly diýip atlandyrylan ýylymyzda Türkmenistan Döwlet Çeperçilik Akademiýasyna sunat ojagymyzda Halipa molumlarymyzdan, ýaş molumlarymyzdan elbetde ugur alyp bir näçe ugurlar boýunça talip ýaşlar, bilim alýarlar. Olardan misal edip naqqaşçylyk, heykeltaraşlyk, grafika eserlerimizi ýa-da bolmasa dizayn, arkitektura, şeýlede şekilleniş sanatynyň inçe sirleri, inçe ugurlary bolan zerýärçilik, halçylyk, keramika ýaly bir näçe ugurlar boýunça talip ýaşlar, bilim alýarlar. Elbetde biziň sanat ojagymyzda talipler şol sany Halipa molumlarymyzdan ugur alyp bir näçe öz saýlap alan hünärlerini öwrenmek, şonu halk köpçüligine ýetirmek, özüniň içki dünýäsini şolar ýaly ajaýyp eserleriň üstüne baýlaşdyryp görkezmek elbetde şolaryň paýyna düşýär. Elbetde zerýärçilik sanaty özüniň ajaýyplygy, özüniň seredeninde milliligi, owadanlygy boýunça
beýleki ugrlardan düp göter tapawutlanýar. Dergärçilik sunaty biziň ata-babalarymyzdan miras galan iň bir naýbaş ugrlaryň biri. Elbetde zenanlarymyza mahsus bolan owadan şaýteplermidi. Zenanlarymyz dakynmak, toý bayramlara dakynmak üçin, günnelik durmuşyna dakynmak üçin bir näçe dürli şaýtepler misal getirmek bolar. Elbetde dergärçilik sunaty diňe ber erkek adamlaryň ýasamagy bilen çäklenmän eýsem, zenanlarymyz hem özüniň ýasajak şaýteplerini, bir näçe dürli kiçik öwrümli, uly öwrümli eserlerini ýasapdyrlar. Elbetde her bir işi, her bir dergärçilik eseri, şaýteplerimizi görenmizde, olary bir synanmazda, olaryň mehri özüne çekýär. Sebäbi her bir dergärçilik sunaty sap gümüşden ýerine ýetirip, altynçy aýmak usulyna ýerine ýetirler. Onuň ýüzüne goýulan türli tebigatdan alynan biziň Türkmenistan ýurdumyzyň owadan tebigatynyň waspyny şular ýalyk ajaýyp sungatlaryň üstüne geçirilmegi bizi diýsen begenlerýär, buýsanlarýar. Bir näçe nagşylardan ugralyp, bir näçe islimi, aýgyzyl, goçak ýaly dürli nagşylaryň üstüne işlenýän dergärçilik sunaty özüniň bir näçe dürli gaşlary bilen hassa bezegleşýär, hassa owadanlaşýar. Bir näçe dürli hakyk, Pöwrize, Rizapraz, ýa-da bolmasa aýna, çüşe ýaly bir näçe dürli görünüşli gaşlarymyz bir näçe dergärçilik şaýteplerimiziň gözelligine gözellik goşýar. Dakynalýan şaýteplerimiz dagdan, gülýaka ýa-da bolmasa goşa bileziklerimiz, kökenli bileziklerimiz, gupbolarymyz, zenanlarymyzyň bir gözelligine gözellik goşýar. Enesiriň ýaňy belediňiz de muman türkmen zenanlarymyzyň şu dakynýan şaýtepleri öz ýaşaýratynyň näwere diýip belediňiz. Elbetde biziň mährem zenanlarymyzyň şu egneçikleri bar, milli libaslary bar. Şolaram öz ýaşaýratynyň näwere de biçiwem, ýanky geyilinsem, salnýan nagşlarym. Bu da biziň mährem zenanlarymyzyň bir egneçiklerine de, şaýteplerine de şeýle üns berýäninden nysany. Dergär hökümünden bir näçe görnüşli bir ajaýyp şaýtepleri bir döre diýäňizde, şolaram tez bir has bir milli şeýledämi ülüňüde ýerine ýetirmäni başarýaňyzda onu biz siziň bir ýerine ýetiren işleňizde de üns beremizde görýäs. Sebäbi şolaryň ählisinde mähman elesir biziň bir gadymy nusxalymyz, gadymy bir ölçeğlerimiz bir duýulýar da. Doğru belläkeçäňiz. Ýani ine muallimlerimiz belläkeşdiler. Sungatlar bir-biri bilen baglanşykly bolýar-da. Ine keşdeçilik sungatymyz, ýa-da bolmasa halçylyk sungatymyz özüniň milli nagşylary pawutlanýar. Şol nagşylar hem bir-biri bilen ara baglanşykly bolup durýar. Ine goçak nagşy aýdanmazda dergärçilik sunatyna hem goçak nagşynyň dürli görnüşleri ulanýar. Halçylyk sunatymyzda da goçak nagşylaryň dürli görnüşlerini görmek bolýar. Bu bolsa ýa-da bolmasa keşdeçilik sunatyna da goçagyň dürli goçaklaryň şekillerini görmek bolýar. Elbetde ýanky belä geçişim ýaly her bir sunat özüniň ara baglanşygy bilen tapawutlanýar. Şol ara baglanşygy bilen tapawutlanmak bilen çäklenmän eýsem şolaryň her birini keşdeçilik sunatynda görenmizde ýa-da halçylyk sunatynda görenmizde, dergärçilik sunatynda görenmizde hem düýp göter bir üýtgeşiklik yaratmaga çalışýarlar. Bu bolsa biziň gadymy milli şaýteplerimizde her bir sunatyň eserlerini görenmizde de duýmak bolýar. Elbetde şu häzirki wagtda taliplerimiz, dergär ustalarymyz özüniň ýasaýan şaýteplerini şolar ýaly gadymdan galan milli şaýteplerimizde ýüzlenip, şolardan ugralyp, öwrenip, nähili galyňlyklarda, metallarda işläp, olaryň nähil gaşlary bilen bezemek ýa-da nagşylary şular ýalyk taslama bezegine gelişikliklerini, özüniň içki duýgularyny şular ýalyk dergärçilik sunatyna geçirmegi bu bolsa hassa bir täze bir öwüşgün berýär-de. Enesiriň ýaňy belläňizde täze öwüşgün berýär diýäňizde doğrudan mähman elesler biziň bir şu milli şaýteplerimize bir daklyan ýanky gaşlar bar. Şeýledämi? Şolaram öz bir biçüne görä, şeýledämi öz ülüňüne görä saýlap alýaňyzda. Doğru, her bir dergärçilik taslamasyny ýerine ýetirenmizde ilki bilen şol gaşlary goýup, soňra onuň daşky böleklerini bir näçe dürli nagşylary ýerleşdirýäris. Dergärçilik sunaty hem özüniň bir aýratynlyklary, özüniň dakynyş aýratynlyklary, ýasalyş aýratynlyklary, gowrum aýratynlyklary boýunça tapawutlanýar. Her bir sevitlere görä-de dürli şaýteplerimiziň şol seviti değişikdigini görmek bolýar. Balkan sevitlerimizi, ahal sevitlerimizi, mar sevitlerimizi, her bir sevitlerimiz alanmazda da şolaryň bir zenanyň dakynanyna şol zenanyň şol sevitdenligini duýmak hem de görmek bolýar. Dergärlerimiz öz ýasaýan şaýteplerini, zenanyň
zinanlarymyzyň öz isteklerine görä-de durly şaýseplerini ýasapdyrlar. Bu bolsa zinanlarymyzyň isteklerini nazarda tutup, şonuň gözelliklerini nazarda tutup, toý bayramlaryna dakynmak üçin bir näçe durly täze dögrüp eserlerini hem ýerine ýetirýär. Diňe bir zinanlarymyzyň bezemek bilen çäklenmeýän eýsem durly sowgatlyk önümlerini hem ýasapdyrlar. Durly sowgatlyk önümleriniň durly gowrumlaryny, kiçi hem de uly gowrumlaryny, olarda 12 gaşlaryny ýa-da bolmasa bir näçe biziň türkmen bedewatlarymyzy atşaýsepler bilen bezäpdirler. Elbetde bu bolsa diňe bir zinanlarymyzy bezemek bilen çäklenmeýän eýsem sowgatlyk önümler hökmüne ýa-da bolmasa türkmen bedewatlarymyz toý bayramlaryna şular ýaly at hesaplar bilen bezemek biziň gadymdan gelýän milli däplerimizden ugralyp häzirki wagtça gelip şolardan ugralyp täze dögrüp eserleri ýerine ýetirmäge çalışýar. Doğru. Häzirki döwürde şu ýerine ýetiren şaýsepleriniz ýani şolaryň bir ýüzüne bir inçe bir ýanky filmlaryň kömegi bilen hem şeýle bir milli naxşlar çekýäňiz. Ýani şo ýerde de bir has hem ussatlyk hem bir inçe öz bir sırlara madyra şol sırlary talap edýändir diýjek bolýarmy? Dogry aýdýaňyz. Bergerçilik sunaty görenüňde bir yeňil ýaly görenüňde bir agyr ýaly şeýle bir çylşyrmy sunatlaryň biri de hem de bir içgin sunatlaryň biri. Oňa bir sabr gerek, oňa bir inçelik gerek. Şeýle bir sünnälenip işlenýän işleri şular ýaly diňe bir kesme ýa-da bir gaşyjyk etmek bilen çäklenmeýär. Şular ýaly simlaryň üstü bilen hem dürli naxşlar emele getirmek bolýar. Simler hem şular ýaly dergäçilik sunatyny uly wezipän ýerine ýetirýär. Sebäp simlaryň üstüne buğday görünüşindäki naxşlarymyzy ýa-da simyň üstü bilen saç örüm ýaly naxşlarymyzy emele getirmäge çalışýar. Ýa-da ýylanyň şeklini, tekizlik görünüşindäki bir näçe dürli naxşlary şular ýaly inçejik simlaryň üstüne ýerine ýetirýärler. Bu bolsa dergäçilik sunatyny diňe bir kesim işlerini ýerine ýetirmek bilen çäklenmeýän şular ýaly owunuk simlaryň üstüne hem dürli işleri, dürli naxşlary, dürnäçe simlary misal getirmek bolar. Elbetde her we dergäçilik eser alanmyzda olarda ýerine ýetirýän zinjirlerimiz inçejik simlerden ýerine ýetirilýär. Ýa-da bolmasa şelpelerimiz, owadan şelpelerimiz galyplaryň üstüne ýerine ýetirilýär. Balkan sebitlerimize ýerine ýetirýän dergärlerimiz bir näçe galyplaryň üstüne dürli işler ýerine ýetirýärler. Bizim Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýamyzda sunat ojagymyzda şu Halipa muallimlerimizden uğralıp şular ýaly sunatyň inçeligini taliplere öwretmek, biziň milli muzeýlerimize aýlanyp, şolarda galan hazinalarymyzy, şolardan milliligimizi öwrenip, şolaryň içinligini öwrenip, olaryň gowrumlaryny öwrenip, altyn çaýmak usullaryny öwrenip, toý bayramlaryna özüniň ajaýyp eserlerini Halipa muallimlerimiz, ýaş muallimlerimiz, şolsany taliplerimiz içki dünýäsini kiçi gowrumdan başlap uly eserlerimize çenni özüniň toý bayramlaryny, Türkmenistan ýurdunyň gözelliklerini, waspyny ýerine ýetirip bir näçe dürli sergilere gatnaşýarlar. Şol sergilerde hem baýrakly orunlary münasip bolýarlar. Bu bolsa biz diýsem begenlerýär, buýsanlarýar. Türkmenistan ýurdumyz bir gözelligi baý ýurt. Görýän zatlarymyzy şular ýaly dürüdüjiligi, ýagny eserleri, dürli renkleriň üstüne geçirmek bolsa taliplerimize diýsen begenlerýär, buýsanlarýar. Halkara parahatçylyk we ynançmak ýylyna hem işlemäge, zähmet çekmäge giň mümkinçilikler döredip berýän türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzyň, hormatly prezidentimiz Arkadağı serdarymyzyň janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun, alyp barýan döwletli işleri elmidama rowaşlyklara wetlensin. Sag bolun, Şirin. Elbette behman eýleşler biziň şular ýaly durly kärlerde zähmet çeken mährem gelin ýylanmadan bir ýürek buýsanjyny dinlemek, biz buýsandyryp begenleri sebäbi ýanky beýleşimiz ýaly biziň mährem zinanlarymyz islenlik kärlerde zähmet çekse-de öýde bir öýüň bir maşgalasy zinany hökmüne bir öz mährem ogulgylaryna bir edep terbiýe berýän mährem zinan bolup bir zähmet çekýärler-de. Elbette şolaryň ähli hem biziň mährem zinanlarymyzyň öz işine de öz maşgalasyna da goýan hormat syla bolup durýar. Ine mährem muallimlerimiz şuny kun biziň gepleşigimizde şeýle bir ajaýyp bir söhbet görnüşler iýleşdirmede ýetirdik. Biz siziň işiňizde diňe üstünlikleriň ýaran bolmagyny, toýly günlerde duşmamyzy arzu edýäs.
Mehman ýaşar biz gepleşigimiziň bu sany bagtýarlyk etrap zinanlar bölüm bilen taýinlap etdirmek makul bolar. Mehman ýaşar biz gepleşiklerimiziň her sanyna durly kärlerde zähmet çekýän mährem enelerimiziň, ýeňelerimiziň, gelin ýylanmaryň söhbet ornuşlaryny size ýetirýär. Ine şunkun biz mehmanlarymyz bilen tanışsak, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylary Anna Bibi Haniba, şol sanada Suray Amanur diýip. Ine mährem diýen annamyz gepleşigimizde hoş gördük. Biziň gepleşigimiziň maksady umumyň şu haly önümler doğrultnaky söhbet ornuşlary illeşmede ýetirmekde. Elbetde haly diýilene bu biziň bir mährem enelerimiziň, diýen annamyzyň, ýeňelerimiziň bir mäher siňdiren bir ajaýyp bir gözellik gözümize gelýärdi. Sebäbi biziň hallarymyzda biziň mährem enelerimiziň, diýen annamyzyň bir siňdiren ihlasy mähre duýulýardy. Yaşlan arasında dehmet çeken, yaşlan arasında dehmet çeken, begenyen, büyütönyen, şagirdler gelýär öwrenmäne, bularym gelseler öwretýär. Ine ýa-ni şagirdlerimiz emma diýýäňler şeýle däme, häzirki döwürde gahryman arkadamyň, arkadal gahryman serdarmyň saýatynda mumman biziň mährem diýen annamyza halçy diýen annamyza şeýle ul horma syla goýulýardy. Ne halipa şähert gatnaşyklaryna ýa özüňizden belediňiz. Elbetde siz ýaly mährem halipa halçylarymyz biziň bir ýaşky jiglerimize şeýle däme bir halynyň bir iňçe sirlerini öwretmegi, şulara salynýan nagşlary öwretmeginiň özüň biziň bir gözel hallarymyzyň bir asyrdan asyra aşmany ol iterge berýärdi. İlki toprakdan başlaýar, ondan äyleme geçýär, ondan granaqşlaryny başlaýar. Her granaqşyň öz salmaly çüftlerini sanap, erşini sanap goýýar. Böl başlaýar. Böyle düşdüm, ýola düşdüm diye. Ine şu halyny ilki bir ýerini saýlap alýansyňyz, şeýle däme ýerligini, reňkini, salja göýlüňizi laýyklaýansyňyz, şeýle däme. Ondan soňra ýanky halyny başlaýaňyzda. Halin ýurtymyzda tähetligin ýurtýar. Ondan mun erşin sanap goýýar. Her naqşa laýyk edip ýurtymyzdan tagmy ýetmeli, tagmy ýetmese halin goşup bolýar. Ondan başlamada da toprak kap başlaýar. Ondan qıradalawlaryny taýýarlaýar. Hersiniň öz tarapynda qıradalaw bar. Ondan älemden başlaýar. Ondan şu naqşlary kepşirlep sanap saljak naqşlamy da laýyk edip goýýar. Ondan sonra hali gowy çykýar. Ine ana ýeňe ýa aýdýaňyzda şu erslerini ýa-ni has tartgyny görnüşde bolmaly ýa-da sebäbi mähman ýyleser şol ersi has tartgyny görnüşde bolanda diýe ýa-ni ana ýeňe şol hali öz naqşynam öz görkünam saklaman başarýar diýip belýär. Sebäbi argaç berýäňde. Darak bir öýde ýa-da argaç gaýtarýan. Darakda da ýene argaç gaýtarýan. Şol argaçan dol bermesen şu gyralan üt goýar. Düýdäňde çekerek bermeli, darak tapary tindirip bermeli. Şonça etmeden hem gyralar towlan öz görkün ýetirýär. Dogry. Ine ana ýeňe şu ýanky iki gyrasy diýäňiz, şeýle däme şu halada ýürüte gyra sürüji bolýar-da, şeýle däme. Şolarym ökman ussat bolýan eken diýip belýärler. Biz şu halda kamyzda iki gyrada ödüni goňur alyp barýan ökde halçyny oturtýar. Öwrenmäne gelirler, ortada oturtýar. Ondan şoň bilen o da kämilleşip gitýär-de. Biziň edenbide edip gaýtalanlar. Dogry. Ana ýeňe diýilýär şu halyň iki gyrasy bir oklaw ýaly gösgeni bolmaly bellenýär. Ana ýanky diýişiňiz ýaly şu iki gyra sürüji hökman bir has bir talapkar halçy bolmaly. Öz işine ustat bolmaly. Ana ýeňe şu ersi ýanky aýtdyňda dartgyny bolmaly ýa-ni şu içinden geçilen ers argaç diýilýär. Şeýle däme şol argaç geçirilenden soňra ýanky çetin bolandan soňra şu ýürüte çy hasa bilen, şeýle däme destek bilen. Basýaňyzda. Ne şonu da has bir güýç gerek diýip belýärler halçylama. Darak gakanda. Esasy dok halin halet ýan darakda, darak ýetmese hali gowulana. Darak ýeten halin ýüdeme bodanmaly, ödeme bodanmaly. Esasy güýç gerek. Şo baslygan çyýglaýar. Çyýglasaň gowtyn ýa, gow batýar. Ol gurbaslyk kakda onça gidenap da onça tiňenap. Şoň üçin däme öyle kakýar. Onu şu kaklayan baslygy hökman bir çyýglap öýläp basmalylar. Şonu kakmaly, şeýtip kakmaly ýoksa bolany berde durýardy. Kakdan gowtyn ýa. Gowtyn ýa diýär. Dogry ne biz halipa halçylarymyz bilen söhbetde şuramyzda gurun berýärlerden biziň ýaş gaýlanymyz, gelinimiz bir ilkinji dokan halsyny alanlaryna birine planene geldimen bir ilkinji dokan halymy bir baha berdi
çağırýarlar diýenden şonu şu ýanky Mehrem Halipe inilemez gurrun berdi. Han gaýdym sen bir halyň ýaz, men sen kalbyňda kyny kaýnyp degişip şeýdip halsyna baha berýär da şonu şu ustad halçylama diýär şu haly ýazlanna kıgrasa bir gözkünü bolsa diýär. Şeýle dämi? Hemem şu haly ýazlanna şu bir çeti bir çala kalsa diýär. Ha gaýdym bu halyňa ýetmeli derejesine ýetipdir. Ähli taraplaryny baha berýär da käbir inilemede ýürüýte bir şu temelleriň üstü bilen alıp dürtüp görýär. Şonu diýär tarp edip ýyzyna gaýsa diýär, şol halynyň ýanky belleşiňi diýär howa gaty ussatlyk bilen ýerine ýetirenligi diýip belleýärler. Hala esas darak gerek. Darağı yetenne hali kesilip yere yazılanna iki başam kalıp durýardy. O darak yetmedik halar goşup. Emma şu sen aýtdyň temen geçýär. Gow kakylyn darakdan temen geçen ak. Darak goşup kakylsa geçýäni gereden dursun. Şoň üçin şu temen geçmeýän ýaly etjek bolsaň başlygyň öýlep poktaraklara urmaly. Doğru, ama ýa-ni ine ýa-ni potorak dara urmaly ýa-ni şu dinanamyz aýtdy. Men suw etmez hali ýa-dan Darağı yetenne dokmasyk bolanna inçe bolanna şonu ýaly bolar. Ay ýok inne godan. Näme goýsam geçerim durur, ödem goşup bolar. Halan ýerinden temeli geçirer. Şonu ýaly bolar. Düşdüm. Ine şu halyň ýerligi ýa-ni bellidiňiz da muman buyurmalar esasında dürli renkde hallar da koýasyp belliýäňizde bizim şu türkmen göýlemimiz bar. Şu göýlemimiziň ýa-ni iňine görä, boýuna görä şonu ýa-ni salýan göýlemimizi alaýyklap ilk ýurtýansyňda şeýlemi? Ha, her göýlüň öz gyrmy bar, öz ullugy, kiçiligi bar. Onuň ullukma, ulhala, gyrmly göýl salynýar. Kiçi dokma, kiçi gyrmly göýl salynýar. Hersiniň öz salynýan naqşy bar. Şonu yer we yer goýmaly. Yer we yer hersine öz salynýan naqşy. Aman ýa-ni ine şu elimizdäki bir bölecik sowatlyk hallar. Şeýle däm şu mehmanýalar tere diýerler ýüpek haly. Ne ýüpek haly bilen ýuň hallaryň dokulç aýratynlyklaryny ören ulum kadýar. Aýrat naqşy bir onuň ýöne ýüpek halyny dokamak kynrak. Sınny keten agony, keten agony kynrak da men ýallalar. O kan demem talep etýär. Iş talep etýär. Doğru. Ýöne mehmanýalar tere diýerler hem şu mahmalýalyk şeýler öwsüp bir hafemir gözellik artyp durdan bulam bizim Mehrem dinanamyzyň bir ussatlygyna nişanna şeýle dämi? Ne ama ýa-ni kä halatda bir çitimni birdir ikidir çitim bir ýalňyşlaýanna söküp täzeden etip bolýar. Bolýar. Tökýär. Şon ýalňyşlyk ýa şu etip barýan naqşymy diýip terek saltyk ýa gelişmedi. Ondan da bolsa sökýär şon täzeden etýär. Debe sen ol gözelligini getirýär. Ene Suray aman ýa-ni de gurrunlar tamaman şu halynyň o şeýler inçelik bilen ýerine ýetirilýän hakynda näsem esasan şu şekilli hallar dokuýaňyzda elbetde şekilli hallar üçin hem näme uly zähmet talap edýär. Sebäbi olarda yüzläp renkler ulanylýar şeýle dämi? Kölegeleri bermek üçin, bir adamyň ýüzüniň şekilini bermek üçin ýa aýdaly bir türkmen ýaýlasynyň bir gözelligini bermek üçin hem bir näçe renkler ulanylýar. Ene şolar dogrudyna. Men ýaşlygyma garamadan ejem halçydy, şondan öwrenim halçylygy. Men esasy tebigatymyň gözelligini, onu ahal teke bedewlemizin keşplerini canlandırıp hala geçirýär. Hala sunutynyň öýde bir gudratly, özüne çekiji hal. Täsip bir surat keşlemiz bilen işleşmeli bolýar. Yüzläp renkli bolýar, şekilli hallar olary ýerine ýetirip ýalňyşman ýerine ýetirmeli, ki hala geçirmeli. Ýekiji ýalňyş bolsa diýem, sudur ýetgeýär, keşfin dokaw oturan halyň. Göýlü hallardan keşpli hallar jogapkärli. Ine ýa-ni bilýäňizde şu şekilli hallar esasan köprek renkler ulanylýar. Ýani sebäbi mehmanýalar näme bizim şu şekilli hallamyz ýa-ni belleşme diýäli kölega bermeli yer bolýar. Şeýle dämi ýa-ni gülelik meýdan bolan şonda bir näçe renkdäki gullanyň renklerini, şolar hatda bir gün düşýän ýeri başgarak renk bolýar şeýle dämi? Etil öz renk başgarak renk bolýar şolaram saýgarar ýaly görnüşde çyt dokumalar. Esasy suratkeşler bilen maslahatlaşyp şolaň diýen maslahaty bilen ýöremeli, şu wagt ýagtylyk düşýän ýere
sarraq renk bolýar. Günüň şöhlesi goýrak ýeri bolsa, gararaq renkler çitilip kişbilenirler, ahir hallar oýdollanýar. Bizim fabrikimizde ýürüýte renk boýagçymyz bar. Şekilli hallar dokumak üçin Ustad Halipa halçylygymyzdan göýli hallar dokaýar, soň şolardan öwrenip şekilli hallar dokap başlaýar. Gyzyl güllüm, gözel halim, tewäp saňa söýgüm siňdi, şeýle inçe nepis hali saňa enen mählisindi. Biz halçylary şeýle mümkinçilikler döretip berer. Gahrman arkadagly serdarmyza köp sag bolsun aýdýar, jalanlar sag bolsun. Bize şu mümkinçilikleri döretip beren hormatly arkadagly gahrman serdarmyza köp sag bolsun aýdýar. Jalanlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, işlerimi damy mertebeti belent bolsun. Ine mehrem halçylarymyz şunu bilen gepleşmede gelip täsirli söhbet durnuşlar bar iýleşmede ýetirdiňiz. Biz siziň işiňizde üstünlikleriň ýaran bolmagyny maşgalaňyzda öz okullar gaýdylaňyzda bolup ýaşamagyny tüýsürekden arzu edýär. Ine mehran iýleşler görüşmi diýär biz gepleşmediň dowamyna Halipa halçy mehrem denarnamyzyň beren täsirli söhbet durnuşlaryny size ýetirdik. Mehran iýleşler biz gepleşmediň bu sany Bahtiýarlyk etrap denanlar bölümi hem de mirat telälimiň dörejilik topar bilen taýinlap size ýetirdik. Yeni bir ýola bizim milliligimizde, edim gylymlarymyza ul ýol açan Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagy Gahrman terdarmyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagyny arzulap gepleşigimizi geçirip durýar. Sag bolun, sag aman oturuň.